Ukrayna prezidenti Volodymyr Zelenski 30 Ağustos günü geyişlik Rus güýçleriniň BMG-nyň ýadro gödökçüleriniň toparynyň Kiýewden Orsetyn gödökçüligindäki Zaporojye ýadro elektrik stansiýasyna tarap barýan ýolunyň uğruna provokasiýa diýenligini öýdürdi. Ol bombalamalaryň Deskanyň töwereginde hem dowam etdirilýändigini aýtdy. Zelenskiň edarasy bir günden Halkara Atom Energiýasy Agentliginiň başlygy Rafael Grossynyň ýol başçylygyna ýurda gelen onlarça hünärmen bilen uçdy. Olar 6 ay bäri uruşýan ýurdun içinde çolup gelen güýçleriň gödökçüligine geçen ýadro deskasynyň goraglygyny we howpsuzlygyny barlamak üçin öňkü gyýja gyssagly missiýa bilen Kiýewe geldi. Gynansak da Orset bu missiýanyň edil şol ýadro deskasyna barmak üçin ulanýan uğurlarynyňky provokasiýalaryny togtatmaýar diýip Zelenski giýje halk eden ýüzlenmesini aýtdy. Ol ýadro deskasynyňky ýagdaý adatdan naşary howplu diýip käsiyetlendirdi we Ruslaryň bu ýerdäki ok därlerini başga ýere aýyrmanlygyny, gorkumagyň dowam etdirilýändigini aýtdy. Russiýalylaryň edýän hereketleri sebäpli ýadro betbagçylygy, tögekgelçiligi bir sagat hem alynmaýar diýip Zelenski aýtdy. Zaporojyeda gysgaly we doly ýaragsızlandyrma, harbiýsizlaşdyrma çärelerini geçirmek zerur diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Halkara Atom Energiýasy Agentliginiň toparynyň Zaporojye şäherine barmak üçin geçmeli 500 kilometre goly ýoluny gysga wagtda geçmegine garaşylýar. Ýöne Rus güýçleriniň toparyň ýadro meýdançasyna girmegine ruhsat berjektigi ýa-da därligi entek belli däl. Basylyp alynan sebäpde Ruslar tarapyndan bellenlen ýolbaşçylar Halkara Atom Energiýasy Agentliginiň missiýasynyň bir günlükdigini öňe sürdiler. Emma muňa baramazdan Orsetyn Wenadaky halkara guramalaryna wekilçilik edýän diplomati Mikhail Ulyanow ýadro gödökçüligi gullugynyň hünärmenleriniň bu deskada hemişelik galmak mümkinçiligini oňlap çykyş etdi. Prezident edarasynyň maglumatyna görä Zelenski bu barlygy häzirki wagtda Ukrainanyň we dünýäniň howpsuzlygy bilen baglanyşykly iň möhüm meseleleriň biri diýip atlanyrdy. Zelenski Kiýew we halkara jemgyýetçiliginiň 6 aýlyk uruşyň başynda Rus goşunlar tarapyndan basylyp alynan deskany haýal etmän harbiýsizlaşdyrmak baradaky çağırışlaryny hem aýtalady. Mundan başga Ukraina lideri Sowet döwründe gurulan ýadro deskasynyň şonuň bilen bir wagtda Ýewropanyň iň uly ýadro elektrik stansiýasynyň doly Ukraina gödökçüligine berilmeligini hem nýtady. Reaktorlara howply ýagdaýda golay bolan ýerleri topa tutmak, yaragly gödökçülik aslynda işlemekden halis bolan işçiler we elektrik energiýasynyň kesilmeleri Çernobylda bolan betbagçylyk açalymdaş bir hadisanyň bolmak we radioaktiwligiň udagarlygy ýaýramak ähtimallygy barada gorku watyrlary güýçlendirdi. Agentligiň maglumatyna görä, Halkara Atom Energiýasy Agentliginiň hünärmenleri bu deska ýeten fizik ýana baha bermek, goraglyk we howpsuzlyk ulgamlarynyň işleýişini keskitlemek, işgärleriň ýagdaýy bilen tanışmak we gyssagly howpsuzlyk çärelerini görmek üçin berildi. Amerikanyň Birleşen Ştatlary şu hepde Zaporojye deskasynyň işiniň gödökçülük aslynda togtadylmagynyň iň ygtybarly çykarga boljakdygyny aýtdy we BMG-nyň baş sekretary Antonio Guterres'iň bir aýdan öňeden çağırşyny gaýtalap, Moskwany bu deskanyň töweregindäki ýerleri ýaragsızlandyrylan, harbiýsizlaşdyrylan sebäpde öwürmäge razy bolmaga çağırdy.